93-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Oğlum, jeleseni alyp gideyli. Göreyli agay Hüseyin gelebilýärmi? Daha hene sorag yok. Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum. Osmanyň sesim barýarmy? Sesiň gelmänmi? Assalamu alaikum ahunlaý. Waleýkim salam. Sagmy otyrsyň? Ýagşymy halyň? Ahunlaý. Jan, jan. Aýda sesiň gelýär, aýda. Aýda sesiň gelýär. Ahunlaý, gowy dämi halyň? Alhamdulillah, salamat bol. Jan musulman ogul. Armanlar guwatda. Bar bar deýsan bar. Ahunlaý. Sorag zadyň bolsa aýda. Jan. Aýda sorag zadyň. Bol. Internetim zeýif. Internetim zeýif, başarmadım. Salam aleyküm. Waleýkim selam. Hany oglan gowmy? Salam aleyküm. Sade ibadet kabul bolsun. Amin jogap. Gowmy özüň? Gowy şükür elhamdülillah. Jan Perwan, aýda işiň bolsa aýda. Hafizjan men şu babama Kuran çykýan. Hawa. Onun şu, şu bagşlany nähili bagşlamaly? Muhammed ümmetine diýip bagşlamalymy ýa şu Kuran okuýaňda sen diňe babaňa bagyşlama. Näme diýip? Şony sen babaňa bagyşlasaň, diňe babaňa barar. Sen bagyşlamaklykda bahylçylyk etme. Näme diýip, şony her näçe adam bagyşlanyň bilen-de, edil şu babaňa barşarak barabar, barabar, barabar sogap gazanarsyň. Onsoň sogap bagyşlamagyň tertibi şeýle. Öňçäk Allahdan Ýa Rahman, Ýa Kerim, Ýa Alim, Ýa Şekur. Hudaýtagala nähili öwüp bilseň öw. Onsoň Allahümme salli ala seýidina Muhammed, Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed kema sallaýta ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid bir salawat iber. Ne yaparım salawat iber. Onsoň Ýa Rabbel Alemin men şu Kurany okydym ýa Allah. Sen razy bol diýip okydym. Sogap han sogap okydym. Ýa Allah şu okýan Kurany men kabul et we men ýa Allah şuň sogabyny awaldan pygamberimiň ruhuna hemme pygamberleriň ruhlaryna Şoň hemme imanly zenan oglan-uşak ýaranlaryna, tamam imanly giden erkek adamly zenanalara, tamam imanlarynyň hüsnüni ýaşap gelen heniz erkekler, şoň hemmesiniň ruhuna, hasam hassa babamyň, kakamyň ruhuna bagyş etdim. Ýa-da şoň ruhlaryny şat edeweri, günälerini maaf edeweri, magfyret edeweri, ýa-da dereje belent edeweri diýip-de ahyrda-da Allahumma salli ala Muhammed we ala Muhammed kema sallaýta ala Ibrahim we ala Ibrahim inneke Hamidun Mejid diýip, Ämin ýa Allah, kabul et ýa Allah diýip dogrusynda doga et. Diňe babaňa bagyşlama, bolýamy? Ha, bolar inşallah. Boldy başga işiň barmy? Bu meselen namaz, ýatsy namaz okaýanda furada. Hawa. Onu meselen bir rekat az okaýan. Şoň secde sehwedende bir tarapyňa salam berip, iki secde etmelimi ýa iki tarapyňa salam berip? Ikisi de kitap, ikisi de kitapda bar. Ikisi de kitapda bar. Bir adam secde etjek bolanda iki tarapa salam berip secde etse dogry, bir tarapa salam berse secdesi dogry. Ýöne afzal şu bir tarapa salam berip secde etmeklik. Afzal şol ýöne şeýtseň gawy. Boldumy inşallah? Boldy, saňa ýakyn. Hadimi sen? Sesiň beter Abdulhadiýe meňzeş. Şeýlemi? Men at bermäýin. Men at bermäýin, meni kän kalym ele ähedun ähedun ähet men. Tamam boldy inşallah boldy. Boldy. Esselamu aleýkum. Dostlar, sesini tanydym, tanyman bilmedim. Hawa, bu tada Muharrem aý arada, ýagny toý tutmaklyk diýip, musulman doganlarym, toý tutmaklyk hiç bir aýda, hiç bir günde hiç bir memnuiýeti ýok. Ýöne bir gürrüň bar, bir. Bir muwasaty islamy bar eger sen barahym bi şialar bilen bile ýaşap beren bolsaňyz, hemsaýa bolsaňyz, hop olar şu zatlary beter öz barahym fyklaryna görä, öz ditgalaryna görä has bir şoňa bir tertipleri gurupdyrlar, has bir ditgalar bar. Sen bolman hakky hemsaýadary-da bolsa, şu tada şu mesele sen bir garşy durupda olaň ýüregini ynjytmaklyk hem gelişmeýär. Çünki mähremini toý etmek farz ýa wajyp ýa başga bir zatda däl musulmanlyk. Toý etseň eda bolýar, şeýle bir zatlar bolsa raýat ediň inşallah taala bir-biriňizi. Hemsaýaňda men hende ola bir haky bar musulmanlyk. Agay Hemra. Orayly kim? Ýazana adam getireli. Allah aziz derdim. Göreli. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm Hajy Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sag mı atıyorsun? Gurgun otyn arym Allah kuwat. Jam musulman oğlum. Äwwela seme takdyr teşekkür etýän. Laýwlaňdan bal edýäs. Instagramda bagan zähmetler çekýäň Allah uzak ýaş bersin salamat bol. Bir soragym bar Hajy näde. Şi heleýiň bary moredinde heleý aýtman bir ýerik gitse ýa meselen äriniň ejazasyz Öýlerinde gezse, ala bäher näbi, şyň hokmy nä form näjire. Zenana adamsynyň diýenini etmäni, öýlerine gitmeklik, ýa bidune yjaza öýden çykyp gitmeklik ullakan günäkärçilik. Muňa hiç bir şek ýok. Naşize diýilýär bulara. Ýöne ki naferman şular. Hudaý bilen pygambere naferman. Şerigat boýunça Pygamber Hudaý salam bir wagtda Heýwalda gelip şeýle sejde eden ýeri bar. Heýwaldan gelip pygamberimize. Oňa ýa Resulallah diýipdir sahabalar. Şu heýwan saňa sejde etýär. Bize-de ijaza berseň da diýipdirler-de. Onda hiç bir adama Allah hiç bir zat Allahdan gaýry hiç kime sejde etmek dogry däl. Ýöne birine birine eger sejde etmeklige ijaza bermeli bolsam, şu heleýe adamsyna sejde et diýip aýdaryn diýipdir. Şu şoň hak-hukugy ýagny şerigat boýunça ulakan. Otuň şu taýda haýsy bir zenany ikinji suratynda bidune ejaza zat etip gitýä, ol gaty bir günäkärçilik. Ondan-da aňyrda günäkärçilik kimiňki bar, şoň enesiniňki, atasynyňky. Ki bu taýdan habar barýa, şeýle şeýle sen gyzyň şeýdip gezip ýör, şeýdip gezip ýör diýende, şony öwrüp yzyna gaýtarmasynlyk, öz gyzyny haýkyrmasynlygy, şu-da bir ulakan günäkärçilik. Ki gynansak-da, sen şol jamamyzda beter talak käneligi-la, şoň Şoň sebäbini näme bilýärler? Aý gyzy kişiçikka satýarlar. Oglanka satýarlar. Ýok türkmen awal awaldan türkmen gyzyny kişika satýar ahyryn. O muşkil oňsune däl. Muşkil gaýnene gaýnata oňsune. Muşkil o tada guda oňsune. Ki şo gyzyň nänesi, dädesi wagty ki şo tada narazy düşüp baranda haýsy bir gürrüň düşende şo tada nahak gyzyň tarapyndan çykýarlar. Uruşmaýan barmy, sögüşmeýän barmy, oklaşmaýan barmy, gyzym, sen-de dädeň men bilen uruşýar, meni uraýan wagtda bolýar, özüň razy bolup bardyň, hala ýoluň, bar gyzym, gaýrat et, oňuş diýse bar-a, şola 199 oňuşjak-da. Men gynansak-da şuny etmeýär, men gözüm bilen gördüm bir sapar. Gözüm bilen bir däne näne, ýanynda-da gyz oty, o tarapda-da köreken, bir sögdi diýýär şo nänesi-ha. Nänesi sögdi, gyzy beýdi, beýdi. Meni şeýle gözläpdi ony, jan Hudaý. Öňem özde familliňiz, o wagt men mährem namähremligiň nämeligini bilmeýän dogry. Men daýza seň edip duran işiň bu näme jan gardaş diýdim. Sen näme üçin gyzyň berdiň onda? Sen näme üçin häk etdiň? Näme üçin toý etdiň onda? Sen eger bu gün sen gyzyň adamsyna muty bolmajak bolsa sen näme üçin onda durmuşa çykarýarsyň? Şu zatla gynansak-da biziň talak amarymyzy beter käneldigini. Ýogsam näme, ýaşaýyşdyr-da, pygamber pygamber bolup, heleýlerinden bary narap bolup, bir aý gahar bolupdyr pygamberimiz. O ýan bu ýan gürrüň her ýerde bolýar. Şu gaýrat ediň, oňuşyň diýip-de tabşyrylsa, şu zatlar beter düzeljek inşallah. Salamat bol, iki dünýäň abat bolsun ahuna. Jezakumullah. Salamat bol. Taňry ýalkasyn. Gijäň haýyrly bolsun. Jezakumullah. Assalamu aleýkum. Türkmen oglan. Türkmen oglan bolýar kim? Gadym şägirt Ahmedi de geljek bolýar. Men başlasam ýa-da oglanlar getirjek. Olayly. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam we rahmetullah. Sag mı atıyorsun? Ýagşymy hal? Sesim barýarmy? Salamalik. Waleýkim salam. Sag ma otyrsyň? Armalla kuwat. Bar diýseň. Jamsyman oň. Aýda soraň bolsa. Sesiň gelmän. Pälwan gapdalda sen sesimi eşidýäňmi? Salam Sesimi eşidýäň gapdalda. Sesimi eşidýäňmi? Sedan gelýärmi? Hawa sedan gelýär aýda aga, sedan gelýär aýda. Bu salyma. Hawa. Gelip biriniň yzyna keplesile na günäsi bar. Düşünmedim aýtýaňa. Näme diýdiň? Men meselem biriniň yzyndan tohmet urýan şoň na günäsi bar. Hawa-da o-da, Pygamber Hudaý aleyhisselam bir wagtda Mekgäni gözläp, Mekgä bakyp sen nagadar owadan, nagadar azamatly, nagadar Göze göze men hormatly, nagadar pygamber diýme göze ahun. Ahun Ja. ne diýjeke hem sen meň agam-da bolýaň zatym-da bolýaň hop. Men adyňy tutjak zatda diýjek. Men sowalamyň jogabym ýok. Biriniň yzyna kepleme nat günä bar. Gulak asyn oňa-da. Pygamber Hudaý sen bir wagtda Mekgäni görüp, Mekgä bakyp sen nagadar azamatly, nagadar sylagly, nagadar hormatly diýen kep aýdyp, şuny aýdyp soňram Pygamber sallam diýipdi, emma bir imanly adamyň sylagy, hormaty, abraýy Eý, Mekge senden ulakan diýdi. Oňşa taýdan haýsy bir adama töhmet urup, haýsy bir adamyň yzyndan şonuň bar kepläp, abraýyny dökmeklik bar ahim Käbäni ýykmadan-da Hudaý saklasyn, şol beter diýýär. Soňam Pygamber Hudaý sallam ýene bir zat diýipdir. Haýsy bir adam bir adama töhmet urup, haýsy bir suratynda şoň abraýyny dökmeklige kast etse, şoň abraýyny dökjek bolsa, Allah Tagala ol adamy öz öýünde ryswa eder diýipdir diýýär. Onsoň şo taýdan 1001 ulakan günäkärçilik ki, eger bir adam şundan toba etmäni ölse, ertir kyýamat güni hiç wagtda oňa jogap berip biljek däl. Hop. Indi men bir zat aýtjak. Sen in heme pişreftiň ba, ogluň da kompýuterde heker. Sen ogluňa ne diýip ol gyzlaýky baryp ýören ýürek berip barýar, ýürek ýören döwdürýär, şolaň öňüne geç diýip. Nirede göwne degipdir o? Rubika bir bela çykdy. Rubika iki däne namährem kepleşýär, ikisi dost bolýar. Ertiri soňunda ýalan keplerini ýürekleri döwülýär. Näme diýip ogluňa şuň öňüni tut diýmeýär. Kim kim ogluna? Men öz ogluma aýdaýyn. Hawa. O jüre däl. Gözüňe döneýin. Gözel. Ol haker bolsa, gulaga. Şuna bak. O jüre gudrat bolsa bara, ol bir günde goýup bermez. O jüre haker bolup, o jüre olarda tawanaýy ýok-da. Haker bir hetde gudrat Men ogluňa peýam berdim. Ogluň hmm. diýdim men haker däl diýdi. Wagtyky bize alla oty. Ýok, Allana göze, awwal haker işleýärdi, heki küllen kenara goýdy. Şon näme diýip, Iranda hek zat işlemekden beter riski kän. Iran hem oglanjygy tutup alyp gitýärler, ertir banky vurdurjak bolýar, bir zat etjek bolýarlar. Öýde maslahatlaşdyk, ogul sen şundan aýryl diýdik. Indi külen hek kysmeti işlemeýär musulman dogan. Allamapdyr sen, dogry aýdypdyr. Ine şu şu bir gün gelip özi namysyndan üçin näme diýip iftihar edip aýyrmaýar. E musulman dogan başarmaýar-da bilýäňmi seň aýtýan hetdiňde dä o seň aýtýan hetdiňde boljak bolsa şaýat palan şeýle hek işlemek bolsun meň oglum o hetde dä bally başarmaýar başarýan bolsa men özüm dessur bererdim oňa. E şumat hele oglanjykla hele gelip bir gyzyň ekantyn hek etýärler şoň medarekin külün alýarlar. Eger-de haýsy bir oglan bilýän bolsaň, şeýdip bilýän bolsaň, sen şoňa aýdagada, meň oglum ony başarmaýar, men başarmaýandygyna Men habarym ýok. oňa aýdamdan, Gözüňe döneýin, göze. Seň ogluň. Musulman dogan, göze, eger meň oglum başarýan bolsa, öňçe şu men malahym şu bize sögüp wehabi diýip bereli bara, öňçe biz şonuň bilen aýyp diýerdik. Başaran agahym, elinden gel. Bir zat aýdýan. Wehabi diýdiň. Sen gelip tak MJ Dahunyň yzyndan kepleýäň gulak. Sen halkyň takdyrlaň yzyndan kepleýäň. Sen gelip halkyň yzyndan kepleýäň. Ýaňy özüň diýip otyň, nagt günäsi bar diýip otyň. Eneňde gelip MÇ-dakynyň takdyrlaň oglunyň yzyndan kepleýäň, halkyň yzyndan kepleýäň. Ol ol nagt ol hetmen günäsi ýokdur da, hi? Musulman doganym, öwünçä ola kepledile, osam men kepledim. Göze, göze bu zat aýdayım. Ahunjan sen alym bolsaň ma, sen düşümli bolsaň keplesele keplesin, sen näme ol? Bir dur, bir Şumat hele, Rubikada men gyzlara ehtiram goýýan, bilýäňmi? Oglanlar gelip meňe liser diýýärler, ýöne gyzyň kyn Aýtmaly zat aýtdyrjak bolýaň ha ýeli gyzyň kyn ýalaýaň diýýärler. Men näme diýen etsemde iftihar etýän diýýän. Sen näme diýen gelip oňa keplemäne durýaň. Etmeli işi etýäň. Musulman doganlar öwünçä ola kepledide mejme gurdyla agzyndan geleni aýtdyla bilmeýän barahym daeş falan beýle şeý diýdile Olara töhmet turup keplediler. Men ehtiram bilen kepledim. Sen bu kebiň ýalňyş. Sen näme Göze, biz her näme bolsak-da, işimizi bilýäris diýmezdiň, haşen dehalet etme diýmezdiň. Musulman doganym, men biehtirami edemak. Ola biehtirami etdiler, men hem kepledim. Başga etjek gürrüňim bam. Göze, batak näme diýýär? Öz obaçyň batak näme diýýär? Hop. Badak näme diýýär şony aýt. Men bilemok badak näme diýýär. Badak görmän ýerim men Badak diýýär, özi günüň gaýrat diýýär. Hop. Hakyň günüň Hop, özi günüň gaýrat diýmezden gidip taksyra sögmezdigiz. Bar emçi daganyň Ona bak, gurbanyň bolaýyn. Bihut gürrüň arap durma-da. Tagsyry biz sögemzok. Tagsyryňkyny bize sögdüle. Siziň tagsyryňyz ýehudi diýen şola, bilmeýän mejud, bilmeýän din, din satan diýen şola, mozdur diýen şola, agzyndan gelen kebini aýtdyla. Sen isleýäňki biz keplemäjek duraýlymy? Şeýlemi? Hop, indi men bir zat aýdaýyn. Musulman dogan, o da ştat soruň jogabyny jaý. Bihut gürrüň arap durma. Göle agaýa, agaý ýolme, indi seňe bir zat aýdaýyn. Men hene näçe onuň hemzek zeňňan, hop gelip el beriň. Ne etdirip bägir, özi türkmen, iki däne türkmen bolup gurşup bägir. Hyjalet çekiň. Şu Hemzä getir inşallah, bolýamy? Diliňe Göle walla, gelip hele men özüm, men özüm seni sen iniň bolup bara utanyp ben. Utanyp berme inim inşallah, bolýamy? Sen eger pygamber gören bolsaň, onda näme etjekmişsin? Hazreti Omar gören bolsaň, näme etjekmişsin? Gulak as weze, diýanete gerek galsa inim sary, diýanete gerek galsa men adam gözüme görnene. Ahun, molla, öňünçäk özleri dillerine gaýym bolsunlar, ýaman keplemesinler, maňa degmesinler. Maňa degeniň gapdyp çykan penjara bolar. Hop, indi men bir zat aýdaýyn. Gözüm, meň özi kakam Hop bu gürrüň şätde bolar. Başym musulman doganlaryna getireýin. Hop başa. Ebu Talib Seyyidi. Sorag jogap jaýda. Bolar onda gürrüňler dursun da. Yani çenem agay Ramin. Bismillah. Ya samadım. Selamun aleyküm. Salam Ahunjan gowmy? Alhamdulillah. Salam Armalla kuwat. Bar diýip. Zam perwan. Beýdip tamaklap duranlar çykar da gober gitsin Ahunjan. Howsele bar sende. Çykarsam-da bular näme etýä? Aý, basyljak boldy, bilmem palan etdi. Meni oda galarşada wallahi. Çykarsam-da çykarmasam da. Ahunjan şu bir soalym bardy şu hareje gitme dogrymy bir biz bir musulman hop gidip bir hesap bir ýahudileň arasynda mesihileň arasynda gezmek dogrymy? Wede halal çörek gazanmadan üçin sen ýahudiň elinde işle, mesihiň elinde işle, Iranda işle, Türkiýede işle. Beşertiki, irdäki wezipeleň bar. Eneň haky, ataň haky, zenanaň haky, oglan-guşaň haky, şulary ödäp, razyçylyk bilen bolsa, o diniňe-de beýläk baranda gaýym bolup biljek bolsaň, irady ýok. Aha, baryp özüň saklap bilmäni geljek bolsaň pes irady bar. Yzynda wezipeleň bar, öwde-de sada wezipäň bar, imanyňy saklamalyda. Arada häl bolupda barahyn küllen ýuwulyp gitmejek bolsaň irady ýok, ýogsam dogry däl. Boldy eliň agyrmasyn Ahunjan. Bolýar musulman dogan bolýar. Özüň Bolýar gaýrat. Bolýar. Başga näme çenem ýadarak adam ötejek bolýan. Taze biri bar, indi göreýli. Ýa Samat. Gelebilýärlermi? Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Alo, salam aleýkum. Waleýkim salam. Tagam atýarsyň? Ýagşy Hajy aga, gurgunmy? Alhamdulillah, gowy, gowmy özüň? Alhamdulillah, Allah gowatdy. Hajy aga, bir soalym bardy. Hawa. Biz bir nefere işleýär, hop. Hawa. Özi türkmen oglan, aý, Hudaýy hemme zady oýnap ýör. Hop. Hop. Menem şu daş ýurtda işleýär, Ardebil mantagada. Dogry. Aýa şuňa işleme dogrymy dogry däl? Sen wede ýehudyň elinde işle, mesihiň elinde işle, ermeniň elinde işle, seň işleýän puluň halaljak, muňa hiç bir şek ýok. Şony sen elde hemmesiňi alýaň. Ýöne bir gürrüň bar, on ýalak adamlarda bir teleke bir täsir bolýar-da. Şon ýalak ýerde işläp ýören bolsaňyz işiňizde heniz duruň, namazyňyza paýbent bolup Hudaýdan diläň, Ýa Alla hem dinim, hem dünýäm, hem ahyradymyň salym galjak ýa Alla, men rahnamaýy et diýen ýalbaryň, ýakynlykda size ýol açylar, ol adamlar bilen başarsaň işleşmäň. Dogry. Ýene bir soalym barda. Ol bir welaýat dostum bar, aýdýar maňa diýeli ahulla o dünýä meselen adamlar erkekler Beşde gidende Meselem şoňa diýle meselem aý o dünýä näme diýseler berýär ýa 10 däne ýa 100 däne huri heleý berýär diýeli ho. Şeýden. Ho. Indi indi meselen diýe aga bir heleý o ýa gitse behişde näme berilýär diýe. We-de şol adamlara men gezip ýakemde özüm pikir etýän-de, engar keşi külli dünýede şu wagt nagadar nygmat bar, şu nygmatyň içinden şulaň ýanynda fakat şu mesaili jensiň erzişi barmy nämi? Galanyna sen nygmat de, galanyna sen şolaň ýanynda nygmat de ýalak bilýäňmi? Bula bir gürrüň. Ikinjiden we-de şu wagt şu dünýede-de, şu dünýede-de Allah tebarek we taala zenanany bir form ýaradypdyr, Ki şu zenany eger bir erkekden başga ikilenji erkek bilen tamas tutsa, şoň marahym ýaňky gowweýi dahylyýe şikem, rehem zatlary külen fesada çekilip barahym külen şony marahym ýani bar feleç bolmaklyga sebäp bolýar diýýär. Ozan o-da sahtary wujudy zen awala azzer ruhi, ýa azzer fikri, azzer muhabbeti, atefi we azzer jismi bir zenana bir erkege gelşikli. Jismi taýdan, ruhy taýdan, fikri taýdan, atyfy taýdan, hemme zat taýdan bir zenana bir erkege gelşikli. Jon şu wagt şu wagt şu manasyň garbylaryň özleri külli manasyň tahkyk edildi. Şu wagt şeriaty yslamda gelýär wagty ki bir zenana talak bolandan soram üç däne haýyz geçirmeli diýe näme diýip Şol soň rehmi arassalanmaly, awwalky erkeginden bir zatlar galýar, üst tarap haýyr görende arassalanýar diýýär. Indi gelip nauzubilla bir rababete nameşruň üstünden üsüsine üsüsine bolsa, o külli zenanaň wujudyny dargatýarlar. Bu-da bir gürrüň. Şu dünýede şeýle. O dünýede-de bar nygmat, hemme nygmat bar. Emma şu meseläň hakynda Allah tebarek we taala şu dünýede heleýleň has zatyny şo barym ýaratşy ýalak elbetde zaty bir ynsan bolsun da bir heýwan ýalak bolmasyn şol o dünýede zenanlaň wujudy şo form boljak diňe bir erkege höwes etjekde bir erkege muhabbet etjekde ýüregini bir erkege berjekde ikilenjini aslan höwes etjekgäle diýýär musulman dogan. Doğru. Bolýar ýaşyň uzak. Kuranda jennetiniň manahy, ýa gelýär-de Kuranda jennetiniň manahy, şu jenneti zenanlaryň manahy öz owsaflary gelýär bilýäňmi? Şol ne horam näjire gözüni etege oklap duran, bana diňe muhabbeti bar ahym şu birine, şu forum Hudaý Taala şolar bar Kuranda Kamil suratyny öwüpdir. Boldy mi şa? Ýene bir soalym bardy, aç aç däde. Hawa. Bir bir nefer äri dünýäden gaýdýar, hop. Hawa. Ondan bu meselem bir ýerde işleýär bime sime, hop. Onda döwlet şuňa aýlyk berýär. Bir heli bir zenanaň bir ogulany bar, hop. Hawa. Bir meselem bir iki ýyl zindigi ýeme çagasy bilen bolýar. Hulasat äre barýar bu. Hop. Bir zenana. Indi meselem bu oglan Oglanjyk onuň öz ýemesiniň äriniň anatasynyň ýanynda, ho? Onda döwlet şuňa aýlyk berýär. Aýa şu zenana şu puly istifada edip bilýärmi, edip bilmeýär? Wede ştada şu döwletiň öz berýäniniň bir düzgüni barda. Şu düzgüni döwlet goýupdyr. Döwletiň öz hop mabatda kanunysynda şu zenanasyna berýär, şony bilýäňmi? Indi döwletiň öz kanunyna görä we de taly şerigatyň hokmy şu döwletiň kanunyna görä. Şo bu murat o zamandaky ýokmuşdyk. Döwlet şo zenana berýärmi? Eger eýýäni şu zenana durmuşa çyksa näme form bolýar? Näce bolýar diýip kanunyň özi näme teswip eden bolsa, şon şoňa görä sözleri bolýar. Ýani başarýarmy özi rahat istifade etsin? Hawa, ýaňy aýtan, ýaňky aýdan da, eger döwlet şoňa başga bir äre baranda-da şoňa bermeýän berýän bolsa, şoň haky bolup düşýär. Döwletiň kanunyna görä bolýar bu zat. Hä, dogry. Bolýar-da, ýaşyň uzak bolsun. Bolýar, musulman doganjygym, bolýar. Bolýar, hoş. Agay Gafura Farahmendi ýaňy gurduk gelmedi. Öz dostumyzdan birini getireýin. Ebu Muhammed näme diýjek ha? Esselamu aleýkum Sap Mufti. Wa aleýkum selam we rahmetullahi we berekatuh. Gijäň haýyr bolsun, gowulygyň jan sag Salamat bol. Gowmy özüň? Gowudyr Hudaýa şükür. Näme howaň gowudan? Salam. Sen musulman oglum, işiň bolmy? Allah watan. Nime? Adam be meniň mysalym bardy. Allah Taala meselen e, cehennemden her kim azat etse behişde gidende şonuň maňlaýyna şula otdan azat bolukly ýazykly diýýär. Şo jürmi şo? Hawa şoparym, bir towar jähennemide boljak, şu dünýede günäkärçilik edipdirler, sogap, ýagny tereziň başyna bararlarynda günäler kän bolýar, günäler kän bolanlygy derekli şol mygdar jähenneme oklanýarlar, ýanýarlar, bişýärler Hudaý gorysyn, soňram çykýarlar, şolaň maňlaýlaryna jähennemi ýazgylýar, kamylan şo bilen tanylýarlar, osam şo suratynda soňram bula Allah teberek we taala doga etjekde ýa Rabbel alemin Şu bizi şu form jähennemi diýip aýtýarlar. Munda aýyrsaň diýip, şondan soram ol alamat-da Allataň emrine ýitip gitjek diýip bolýar. Aha, soň ýitip, ýok, şony biri maňa diýipdir, şula diýdi, tä ona görä otaý ebedi-de, meniň galma, ona şuny ýeksere diýdi, o jähennemi dällerden diýdi, mustagym girerler, utanyp gezjekler diýdi, maňlaýlaryny tutup diýdi. Onuň Ýok, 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 ýok. akyly Biraz, biraz gürrüň boljak, soram Allatala ondan aýyrjak diýip olar. Aha. Elden alma bolýar. Jazakumullah. Assalamu alaykum. Han oglan sen gowmy? Assalamu alaykum. Salamat. Elhamdülillah Allah fazl. Gawy Hudaýa şükür. Salamat bol. Bir zat eşitdim, şony sorajak boldum. Hawa. Şu sadaka, üşür, zekat şuny her kim öz familina, öz ýakynyna bermeli diýýär, bilýäňmi? Şeý diýip eşitdim-de, şoňa berseň, meselem, sonda sogap bar. Ondan gaýra berseň, daşraga berseň, sogap bolmaýar diýip eşitdim, bilýäňmi? Dogry Ha, gürrüňmi şo? ýagny özüňkä berseň, zekatyň eda bolýar, üçüň eda bolýar, kesekä berseň eda bolmaýar diýip aýtýarlar diýýäň. Hawa, eda bolmaýar, sogap-da ýok diýip zat aýtýarlar. Dykgat ediň wada musulman doganlarym her kim öz üşürini zekatyny merheleýi evvel öz dogan gardaşyň ödemeli. Muňa hiç bir şek ýok ki muň iki barabar sogaby bar. Öz doganyň, öz aýal doganyň, öz töwereginde familiýaňda garyp gezip beren bolsa öňçe şony ödemeklige muňa hiç bir şek ýok ki sogaby käde. Elbetde bir adam näme etýär? Özüniňkini gözleýär. Töwereginde başga taýfadan, başga zatlardan ondan hantama bar, salamaleýkli adamlar bar. Şu suratynda olara-da beren bilen zekatynyň eda bolýanlygynyň hakynda hiç bir şek-şübhe ýok musulman dogan. Bir beter özüňkä bermeli, özüňkä bermeli diýip aýdylýan gürrüň beter nämeden şeýle gynansakda üşür zekatyňy bolsaň o palan hüjre, palan ýerik, palan ýerik berip özüňkiň garyp goýup bereli bar, özüňkiň gözümen ýereli bar. Beter şuňa şu taýdan agram berilýär. Näinki gelip dursa üşür zekatyňy öz tohum-tijinden bolman başga taýfadan bolanda-da oňa bereniň bilen-de. Hiç munda günäkärçilik-de ýok. Setderde seň ýüze-ýüz seň zekatyň üşüriňe eda-da bolýar. We belki bar ahym bir zat bar wede ferezen meni baýaga ýoluma taýpaň garyplygyň ödäpýän. Geldi meň üşür zekatym tökendi. Ýa üşür zekatym bulara bersemde başga taýpadan töwerekden meň tohmy tijinden başga we adamlar bar bolsa üşür zekatym ýok-da bolsa şo garyby meň gözläp durmaklygym günäkärçilik. Şol Hudaý Taala şerigatynda Mufti Mehmet Tefi Mufti Mehmet Şefi Osmani rahimehullah Mal Kuranda aýtýar, baýlaň boýnuna üşür zekatdan başga bir parz zat bar. Näme ol? Her mugdar eke dine, diýanata, garyplara, muhtaçlara kömek gerek, şol mugdar farz diýýär. Ozam şo taýdan bar, ol aýdylýan gürrüň ýalňyş gürrüň, özüňkä berseň iki sogap, kesekä berseň bir sogap, iki suratynda ýüzeýüz zekatyň eda bolýar, Üçlügiň eda bolýar. Elbetde, eger üçlük zekandan bermän durkaňda, töwereginde garyp bar, muhtaç bar, gerekli adam bar, sende tawanaýyň bar, sen şoňa kömek etmeseň, eýnen şo üçlük zekady bermeseň günäkär bolşuň ýaly, o-da şo suratda musulman dogan, bu ulakam bir günäkärçilik. Näme diýip, şol üçlük zekatdan başga her bir mygdar eke dine diýanata muhtaçlara gerek kömek bolup dur dämi? Seň-de eliňden gelýär, şo üçlük zekadyň parz bolşy ýaly, olaň-da boýnuna şol parz diýýär musulman dogan. Hop, boldumy? Başga soragyň barmy? Ýene bir soragym bardy, ýaňy şu dost, jewan oglan geldi, bilýäňmi? Hawa. Gyýbetden agzady. Hawa, hawa. Inimiz. Indi, hawa. Bende huda tanyşrak, indi bende huda hulasa ýa gyzdyrypdyr-la, ýa bir zat edipdir-la. Ýöne şu gyýbet, ýani şu alem siz Gelip bara ol Emjid ahun bolsun falan bolsun bulara dige sen gyýbet diýeniň sen zindigi şahsy bolsun ýa o taýyň falan taýyň beýle şu ulam şeýle bolup dur da murtuna diýip dur beýdip dur şeýdip dur bilýäňmi siz beýdiňiz kim siz gelip şoň meselem bir näçe tane hop eştebahy dinisi bar zady bar oham şolary meselem gelip ýumşakmy aýtýaň bilýäňmi onda täze gelip özleri esel başladylar da oham şol Imam Azam Ebu Hanifäň bir nesihaty bardyr bilýäňmi Hawa, Ebu Ýusuf rahmetullahi aleýh aýdypdyr. Hawa, şo mege gynna şeýtseňiz mege gyýbat bolýar mege. Ýok. Haýsy bir ahuny ki din labasynda, hulasa, be her nehwi, her şahsyýeti bolsun fark etmeýär, diniň gybalynda ters tälimatlary adamlara berse, hetmin şol adamy tanytmaklyk gerek. Kim aýdypdyr? Ymam Azam rahmetullah aýdypdyr. Nirede aýdypdyr? Pygamberimiz aýdypdyr ýani. Oň bu zatlara gyýbat töhmet diýmekligiň manasy ýok. Oňça özleri başlaýarlar. Özleri başlamanda bilen Sen görüpdiň, falany milleti gümrah edipdi. Falany ýoldan çykarypdy. Milliard milliard harç etýärler. Şu Mawlud han eke şuny okyp ýärler-a. Şoň şu defterçesiniň özünde pygambere ehanet bar. Başarýan bolsa gelsin-de munazara, men hemmesini belli edeýin-le. Näme munazaradan gaçýarlar bilýäňmi? Çünki alyp barýan ýollary dogry däl. Ýa men diýmem, nauzubilla olar kafir ýa fajyr ýa bir zat diýip aýdan däl. Ýöne alyp barýan ýoly Hanefi mezhebe görä däl. Mowlud hanyny okytýarlar milliard milliard millete harç etdirýärler. Şu okaýan kitaplary hol kem dur. Dört bäş sene dursa ýanynda. Şonda dogruda pygamberimize ihanet bar. Näme ihanet bar? Pygambere ýa Muhammet diýýärler. Pygamber aleyhissalamy ýa Muhammet diýip çagyrmaklyk bilen haram zat gardaş. La tej'alu du'a rasuli beýnekum ke du'a ba'dikum ba'da. Kuranda sarahatdan Hudaý Taala Rahim pygamberi çagyrmaklyk bir-birini çagyrmaklyk ýalakmyka diýmäň diýipdir. Ondan şo taýdan biziň alyp barýan ýoly şuň zadyň hakynda gaty ýalňyş. Hop, wagty kim millete haramyň üstünden ämin diýdirip durlar, kabul bolsun diýip durlar, biz näme keplemezlik oturaýlymy? Ertir kyýamatyň Hudaýa näme jogap bermeli? Inim diýýär-da, badak näme diýip aýtýar diýdi. Her kim öz gününi gaýgytmaly. Men öz günümi gaýgytýan. Hudaý Teala 159-njy aýatda, Sure Bakarada, ol ahun ulamalary ki, haky bilip durup basylýanlar lanat bar şolaryň başyna diýipdir. Biz-ä şol lanatyň aşagyndan çykjak bolup ýörüs. Pygamberimiz diýipdir, şol ahun ulamalary ki, hak aýtmaýanlar, bidgatyň mukabylynda durmaýanlar, şerigatyň tersine durmaýan, ters bolup durmaýanlar, Allah farzyny-da kabul etjek-ä, neflini-de kabul etjek-ä. Allah Teala biz barahym öz Rabbymyz, pygamber-de barahym öz pygamberimiz. Indi şo badaň-da nesihaty şo-da. Badak diýip biziň obamyzda bir däne suw çekýän bar. Onda gadym suw çekýär-de, şu öz günüňi gaýgat diýipdir. Biz öz günümizi gaýgatýas dogry. Biz eger biz barahym öz günümizi gaýgatmajak bolsak barahym, biz onda bijire bijire günüň galyp bermeli ki sadaja ýolma taýfa olakan taýfa ämin kabul bolsun be. Bu da 15 gitsin amanlahym bar. Bu zatlar aňsat din satjak bolsaň bijire geçjek etmek gerek ýarym. Boldy ussat. Bolýar, bolýar. Jazakumullah haýra. Ben huruşura. Boldy, boldy. Hop, taýýarlary. Hop. Dikkat ediň öde bir sorag edipdirler. Biri gedaýy etýär diýýär-de. Geda bolup beren adama üçer zekat berseň bolýarmy? Dikkat ediň öde üç neferi dilenmeklik dogry. Şimdi bärde gedaýy diýilýär-de. Biri bar bir adam ýani bar ahim gan boýunda düşüpdir. Diýet boýunda düşüpdir we nagdar kän. Şul adama ondan mundan dilenmekde sen üşürinden ber, zekatyndan ber, şol adama irat ýok. Ikinjiden bir baý baranda adam werşikes bolupdyr, muhtaç galypdyr, garzly, gowuly bolupdyr, şul adama dilemäne ejaza bar. Üçünjiden bir adam bar ki külün iýere-içere zady ýok, garyp-da nämesin, dilemese nämesin. Şol ýalak adama bermäne ejaza bar. Emma bir adam ýok, muny kätip edipdir özüne. Onsoň Marahym öýi-de bar, ýeri-de bar, ýurdy bar, ençeme zatlar bar, külüni kätip edipdir. Ol adamlar musulman dogan beýle bir zatlardan bermeliler, belki başga muttaky adamlara bermeklik beter gerekdi. Şoňa habardar bolmaly. Agaý Salyh aga hekli Aýtemirden. Salsaň getirjek bolýan bolana. Muhammet Emin. Göreli. Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Abysap. Wa aleýkum selam we rahmetullah. Tagsan gawmy? Ehtiram. Samatyň. Gurgun elhamdülillah. Gurgunçylyk mı ýöne? Näçe ýyl boldy görmän ýerimizi? Wagt geçendir abysap. Saçadan da ak çypdyr tüwelemede. Aý aýtma şony garydyk o. Jan hakçan işim boldy. Bir ýöne fakat bir selam aleyküm deýin diýdim. Çendan bir muhim soalym ýok. Ýöne biz şu Tehranda işläp gelip ýörse. Hawa. Biz meselem bir aý bolýar, 5-6 aý bolýar, bir ýerde işleýip, bir meselem bir wagt bolýar, bir ýyllap bir ýerde işleýip, bir jaýymyz öwez bolýar. Osam şo ýatyp turýan ýerimizde öwünçäki ýaşaýarlar, ýaşap gelip ýörler. Içinde bir teleke işler edipdirler, ýa meselem içinde häşiş çekipdirler. Şol öýüň içinde namaz okymak, şo otagyň içinde namaz okymak birentekler dogry däl, namaz okyp bolmaýar falan diýýärler. Hop biz çärämiz näme şu ýerde ýaşap gezmekde namaz okymaly bolýak dälmi? Hiç irady ýok. Ol her kim aýtsa ýalňyş aýtýar. Hiç bir irady ýok. Ha, dogry. Dogry, dogry. Bir çenden muhim soalym ýok, ýöne fakat bir ärz edip ehtiram edeýin diýdim, bir göresimiz geldi, ýakynda bir salam aleýk edeýin. Begendim, salamat bol. Beter begendim. Bolýa, bolýa. Bolýa, salam aleýkum. Bolýa, huruç surap. Bolýa inşallah. Ilahi. Hop. Ilahi la tense zikrallah. Göreli Müslüman dogan. Agşam ogulda dem gurup. Alo. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Salamat ýok. Ganimat mı? Elhamdülillah ýagşy. Ýagşy men hanym. Hudaýa şükür. Kabul bolsun. Ahundaýy bir soalym bar. Hawa. Ahundaýy birisi meselem tesadüf edip aýrylýar. Hop. Meselem Tehranda ýa Esfahanda, Şiraz, men şu man daş mantaga ýurtlarda tesadüf edip aýrylýar. Jaýyny, mazarlygyny öňünçä gazýarlar. Şonuň gazmasy dogrumy, dogry dälmi? Meselem şu gelmezden öňünçä, bir gün öňünçä, iki gün öňünçäni bila teklip bilýäň. Onda bir irat ýok, eşidýäňmi? Öňçäräk goýmaklykda bir irat ýok. Megeriňki bara bir zat bar, Ferezen hamana bir haýsy bir özi gorf atjak bolsa, bir zat etjek bolsa, gazlan gabyr diýende, bir bihut bir ýeri haraplamaklyk boljak bolsa, onda hop bir toram girip gabyr gazmaklyk ýene muşkil tapylýar-da, gaty ýança zat etýänçä bilýäň. Şol ýaly bir zat bolmasa, öňünden gazanyň aýby ýok, hiç bir irady ýok. Ýok, gaty ýer däl ki, meselem, aý bir ýiti ýa guşy, meselem, şoňa meňzeş zat bir içine girip ýani heýwan heýwan bir ýatyp harapkary zat dagy etmez ýanak da şo zatlardan üçin bir Edan bilen Edan bilen bir muşkil ýok. Öwden gazanyň aýby ýok. Aha, aýby ýok. Ha, boldy, sag bol, eliňe agam. Bolýar, bolýar. Allah ýaraň bolsun. İnşallah Dawutjan hakyna doga eder soňra bolýar. Allah rahmet etsin. Bizem oglanlygymyzy şo bilen gezdik elhamdülillah. Dikkat ediň öde bir sorapdyr murty nähili salmaly diýipdir-de. Nähili syrmaly. Murtuň hakynda iki däne hadys bar. Bir hadysda waqsu gelýär. Bir hadisde wahfu gelýär. Wahsu diýeni gysgaldyň diýipdir pygamberimiz. O bir wahfuny düýbünden üzüň diýen mana beripdir. O zaman eger bir adam murtuny syrjak bolsa, syryp başarýar biziň syryşymyz ýaly. Munda-da hiç irat ýok. Eger gysgaltjak-da bolsaň, ine-de şu gaş bar-da, gaş hepimiz gaşy bar. Şu gaşyňdan ulakam bolmaly däl, ozam şu zat hatjagaz bar şeýle dodak. Şu hatjagazdan murtuň etek gaçmaly däl. Bu gapdalyny bar göberseň göber-ä, onda bir irat ýok. Ýöne şu tajygyny şeýleje etek gaçmaly däl, depesi-de gaşyndan ulakam bolmaly däl. Gelmesi kynrak boldy. Üç neferden kän vurdurmaýar maňa. Bu gapdaly gözleýän gelýänçä başdan soraga jogap bereýin. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Salam otyrsyň. Gowmy ussat nädire almada. Elhamdülillah bar bir gowmy özüň. Gözüňe dönem. Näme biz getireňzak bu. Gözüňe dönem. Sanyňyz beter kem men şu wagt seň de şu wagt kimligiňi bilemok özüm özlemdeki bar He san kemmi. San beter eken hawa. Aý baba näçe näçe laýyňda reýd tergas berýän getireň ak. Ýok, o-da çuwaş sany bar, meniňem o-da 40-50 nefer bar ştada. Jan sen aýda sor. Gowy dämi Esra? Gowy elhamdülillah. Halyň nädir, halyňy aýtsana. Elhamdülillah, ala kulli hal. Allah şükür. Ha. Ussa şi Jan, sorag. Bire şi Hazreti Nuhu sorajak bolýan. Näme? Sesim, sesim barýamy? Barýar, gelýär. Ä şi Hazreti Nuhu sorajak bolýan-da, şi Hazreti Nuhuň mowasynda, pygamber Hazreti Nuhuň mowasynda sil gelipdir diýýär-de. Hawa. Şo sil gelende şu nädire şu heýwanlary, zatlary jemläpdir şo. Adamlary, zatlary, ýaňky giýahlary. Hawa-la bir zat bar bilýäňmi? Sil dargatmasyn diýip. Giýahlar zatlar şu wagtda derýaň aşagynda ýaşap ýören giýahlar zatlar bolçuk. Bular bir gürrüň. Nagadar janawarlaryň özi abzy, bilýäňmi? Balyklar, bakalar, zatlar, nagadar ha mahluklar nirde ýaşaýarlar? Suwuň öz içinde ýaşaýan, suwdaky ýaşaýan heýwanlardaky otag eltmeli diýen gürrüň ýok bilýäňmi? Taýmaly salmaly diýen gürrüň ýok. Suwda gaýtam olaň keýpi gelendir, ajap suw geldi diýip bilýäňmi? Çykylmaýan ýerlerine çykandyr. Oşa tarapyndan Nuh aleyhisselamyň keşdisi-de bir ulakon bir keşdimişdik. Gysgajyk zat dälmişdik, küleje bir zat dälmişdik, üç tabagamyşdyk diýe. Ulakon zatmyşdyk-da. Şo suratynda Allah Tagalaň emrine Şol tamam janawarlar eke şo zamanda barmyş elbetde bir zatda bar. Janawar eke şo zamanda bar, garar-da şo zamanda-da bolsun bilýäňmi? Oňa wagt palança müň ýyl bolar. Ýok diýende ýedi, 6000 ýyldan mundan owal bolup geçen zatda bular. Garar-da hemme zat ähli wagt şo zamanda-da bolsun. Şu Allataň emrine şo zamanda näme heýwan bolsa, şoňa jort-jort edip baryp jaýlapdyr. Ýene bir zat bar-da bilýäňmi, bir zat bar. O-da näme? Mu'jize diýilýär-de. Mu'jize diýilýän zada akyldan bir göňde bir zat bar. Akyldan göňde. Mu'jizäniň özi hem tärifi şeýle-de. Adatda bolup duran bolsa şonuň tersine. Ol Hudaý Tagala şoňa beren mu'jizesi. Hudaý Tagala näme işi bar? Taýbyny giňeltmeklik. Heýwanlary şo suratynda jaýlaşdyrmaklyk. Onuň bir Hudaý Tagalaň gudratyna baksaň muňa hiç irady ýok. Dogry. Äý ahun näme şu wagt bardyr ha. Bir jame bir forum bolupdyr bilýäňmi? Esen bir millet bardyr ha. Welosiped zehinleri beter gomrah bolupdyr. Şu wagt bir entek adamlar bar bilýäňmi? Gelip gürrüň etýärler. Aý şu diýýär Hezreti Nuh diýýär imkan ýok diýýär. Şunça zatlary diýýär heýwanlar jaýlasyn diýýär şoň üstüne diýýär. Ondan soň sesim barýarmy? Gelýär gelýär. Ondan soram diýýär, bir heýwan diýýär, meselem diýýär, Afrikaýy Şumaýydan alyp gaýtjak bolsa diýýär, özi ýüz ýyl tul çekýär diýýär. Keşdini bejerjek bolsa 500 ýyl tul çekýär diýýär. Bu näjele bolmaly diýýär. Onam kän adamlar bardyr-a, şinjire kep gürrüňle kep gürrüňleberek bardyr-a, hälä, ýüreklerine titrek düşýär, hulasa gomra bolýar. Şu gözüňe döneni aýt, eşidýäňmi? Şu Amrikaw şu zatlary özünde ýaňrak keşf etdiler, bilýäňmi? Garar däl şu zamanda ýeriň hemme ýüzünde adam bar diýen gürrüň-de ýok. Bular bir näme diýen? Haýdar akyl diýip tentek özüni salhaýar-da. Öz ýarty kellesine gelýän gelmeýän zady aýdyp dur-da. Bu zatlardan ola peýda ýok. Ynsanyň etmeli işi näme? Öz ahyryny gaýgytmaly. Aga biz öljek, hiç bir şek ýok. Baglar ölüp dur, direlip dur, bizi öwläp direljek. Şo günüň gaýgytmaly. Bu zatlar bileňde bilmeýän. Bu zatlardan peýda ýok. Hem-de ahun nädeki näçe däne pygamber geçip gitipdir şu küllen dünýäň ýüzünden? Pygamberleň dakyk sany belli däl. Iki däne hadys bar. 124 müň diýip gelýär, 214 müň diýip-de gelýär. Ýöne Kuranda Allah Taala minhum kasasna aleýk we minhum men lem naksus aleýk. Pygamberleň nagdagyny aýyp Muhammed sallallahu aleyhi we sellem aýtdyk, nagdagyny aýtmadyk diýýär. Kuran san belli etmäpdir, oňşa taýdan san belli etmeýär. Ady köpi 124 müň diýýär. Şaýat azagrak bolsun, şaýat çärek. Atlary-da belli däl, Ýok, atlary belli däl. Külli Kuranyň özünde belli-belli 25 däne pygamberiň ady gelen Kuranda. Galan pygamberleriň atlary belli-belli belli däl. Hem-de ýene bir zat, ahun näde şu wagt Seýi Buharyda zatda bir bir hadysda bar bilýäňmi? Hawa. Indi şu hadysy emin nädip özüm hesaplar-da 5, 10, 15, 20, 30 tam bolýar. Indi şu hadysda bardyr ha, Ýazaýyn bolýa bolýa. Şo hedisiň üsi gerek bir adamda istedlal edip ýerli aga. Indi bilmeýän hedis sehidir, sehi däldir. Bir entek hedisler bar zep ýaňky yslama kän gelişirak meselem bardyr pygamberjanyň ýaňky Hezreti Aýşe heýz mowasynda diýe hembester bolýarmyşdyk diýe. Ýa bir hedisde bar bardyr hälä Bir forum akla gelişmeýän zatlar da bir beter aýdyp durmaýyn-a. Şolara istila edip bolýarmy olar? Olar Wada awwala bir zat bar, biz dinimiz yslam, biz onuň munuň bir zat dini bilen barahym biz öz pygamberimiziň aýdanyndan gaýtmaýarys. Ikilenjende Hezreti Aýşe razyýallahu anha şeý diýen bolsa her kim aýtsa ýalan aýtýar. Şu hadysyň öňüni ardyny kesýändirler, terjimesini üýtgetýändirler. Şon pygamberiň öz aýdan kefi bar. Haram zat. Elbetde bar bir adam haýyz bolsa, bir zenana haýyz bolsa, o bilen marahym ýöne hemin tory bir düşekde ýatanyň aýby ýok ýani. Ol ýalak adamda şu hadysyň manasyny degişdirýändirler. Hiç wagtda beýle bir gürrüň bolmaz. Hawa. Agu näme men de şindi sorag etýän bir entekler bardyr ya bilsin diýip ha birden de kän nefer bardyr ha elle şu başynjy gürrüň yzyna düşüp bardyr ha elle gomrah bolgal. Allah ýaragyň bolsun. Ýaňky ol kitap bardyr. Ýaňky ol Murady Ýusuf Ibrahim. Ýaňky El Hadmatly El Hady Nowin. Şu kitaby alyň, okyň, inşallah o amadigi tapyň, elmiýet tapyň, rahnamaýy ediň başardygyňyz jawazlar. Bolýamy? Boldy gözüňe ýöne. Bolýar musulman dogan bolýar. Allah ýaragyň bolsun. Essalamu aleýkum. Ýazgylara baraýly. Ýazgysynyň haky bar bendeleň. Nagadar sorag baptada. Hop. Ahmet hojama men hemişe doga etýän elhamdülillah. Ýoluna salýana gabrystana barsam-da Ahmet janyň ýanyna barman gaýdymak. Ene-atam onça ýanyna barýan. Ondan soň baram şo suratynda. Tada biri bir zat sorapdyr. Kaşi seramik bar bilýäňmi? Onsoň şol guryýa-da bilýäňmi, guryýa. E, bir silahly ýuwup bolmaýar, ama mozaik ýalak ýer bar, zat bar. Şunda gurysa, on şoňa nejis diýilmeýär. Guryýan soňra şoňa nejasatdan aýrylýar, pak diýip aýdylýar. Göreýli. Aga Mehdi. Latife. Assalamu aleykum. Salam Ahunjan. Wa aleykum assalam wa rahmetullah. Agam gawmyň? Gorugun. Salam atýarsyň. Salam otyň barmy-da? Bar. Ay indi gaça denip dun. Ay otur otur. Ey Hudaý. Daýgay ne bolmay. Pälwan. Sesiň dogry gelmez. Salam aleyküm. Aleyküm selam. Salam atýaň. Ahun. Alhamdulillah. Arım Allah kuwwat. Bar diýseň. Jan Ahun pälwan, bir sualym bar. Hawa. Gözle, sen, men şu wagt ene dädemden dogýan, hele enemden. Hawa. Men dinim islam. Hawa. Hele. Men sonra dünýä gelemde sonra indi akyl huşa ýetýände. Hawa. Sonra men ejazam barmy? Meselen, baýat men özüm mejbur dinim islam bolmalymy ýa ejazam barmy başa dinleň üstünde de Tahkyk etme. Haýsy din meselem kamyl, kamyl däl ýa baýat mejbur sen ene dädemiň dini yslam men-de dini yslamyň yzyna gitmelimi? Munda öte eger sen bir hökümeti yslamyda ýaşap beren bolsaň, musulmanlyk alny ýaşap beren bolsaň, sen ygtyýaryň bar, tahkyk etýäň, zat etýäň, nämäni intihap etjek bolsaň intihap edersiň. Ýöne intihap men etdim diýip, sen musulmanlaryň arasynda gelip-de barahym onuň munuň pikirini munherif etjek bolsaň, Şoňa meselem gumrahy döretjek bolsaň, o taýda sen bolmany mortet tanylýaň. Goşa suratda sen hakynda hökümet İslamyň bir gawanyny bar. Düşünip bilýärmi? Bu fakat İslamyň hakynda şeýle de. Sen şu an barahym garpda ýaşap ýörsiň. Hop sen garpda ýaşap, ben sen İrani, öz ferhengiň bilen, öz zadyň bilen. Sen şu däp barpda şonuň ferhengini maskarabazy saljak bolsaň, gürrüň saljak bolsaň, bir aýtjak bolsaň, saňa garşy durýarlar. Ýok, sen bolmany İran ýaşap bersiň, saňa da hiç zat diýmeýärler, bilýärmiň? Sen eger öz hat-hududyňda gezseň, namaz okaýmaýaň, namazy bilen kabul edeňok. Ýöne onuň munuň ýanynda namazy inkar edip, namazy masgara edip, dini masgara etseň, oň hesaby juda ýok. Öz özüň öz lakyňda saňa näme etýäň diýip duran adam-da gapyňdan gelmez. Ýene bir zat ahun göze her kim musulman ne bolsa kyýamat kyýamatda diýeli cehennemi diýe. Hawa. Ele. Baý şu wela bir Iranda musulman ýok, Amerika we başga keşwerlerde bir Jazaýyr, Afrikaýy keşwerlerde bir adamlar barsa bilmeýärler din näme, islam näme, şularyň hemmesi Bular biz üstümize ýanmalymy? Bularyň hemmesi cehennemi bolup gitmelimi? Her kim diýe şu dünýäde diýe. Ola gürrüň şuň üstüne bolsa musulmanlygyň bolsa, bir syry ýerlere külen dawat ýetmedik bolsa, Jengalhaý Amazon ýaly. Äsel din diýen zadyň manasy ýok. Hop, ola heminki bir halyk bar, asman ýer ýaradypdyr, bela nisbet it eýesini tanyşy ýaly şu gadar bilse kefaýet etýär. Bu bir gürrüň. Bir ýerine bar fakat mesihiýet bar, ýehudiýet bar. Hiç zat ýok, fakat şo din bar. Yslam ýetmäpdir. Ola eger şu aňyrdan dogry dini ýehudi mesihi bilen bolsala, ola-da nejat inşallah taala. Emma ol bir memalikden ikisi zada tebligat bolupdy. Amerikadyr, dünýäden ýa barahym, ol barah Venezueladyr, bilen Kanadadyr. Yslam dawat ýetip durka, şu zada şol adamda mukellef ki intihap etmeklige. Şul adamlar intihap etmese-de, o taýda günler waý bolar. Dogry. Özi şu wagt biz Iranda ýaşaýak, keşwer islami. Ele? Odam diýerlik zada biz şiýe sunni etmeýäk. Biziň döwletimiz diýe biz şiýe sunni bize fark etmeýär. Ha. Men ýaňy Nirwen Zami kabul boldum. Hemme emsallaryny kabul boldum. Ahyrynda maňa Gürgene baramda ýüzüm aýtýarlar. Sen diýe, çün sunni diýe kabul edip bilmeýäk diýe. Sen gel şiga bol diýe, seni kabul edeýin diýe. Ha. Hiç bir göze nizamda bir sunni ýokdur. Hiç bir sunnini nizama içerik salmaýarlar. Ýok, öte biziň küllen salmaýarlar diýip bolmaýar. Nizami sünni-de ýok dä, bar, biziň öz dostumyzam da bar, Tallahda-da bar, Banşes-de boldy. Ýöne sen diý, o depedäkileriň gürrüňini Allatagala ony etekden emany şahsyýet diýenler bar. Aňyrdaky kanunyň düzgüninde ýok. Bärdäkiler emany şahsyýet diýerler gynansak. Bolýar, Huna, deliň agyrmasyn. Bolýar, musulmanlar. Allah ýaradyň. Jazakumullah. Agam gowmy sen? Salam Ahunjan. Waleýkim salam. Sagam atýormy? Gawy gawy. Men 2 sagat montažer oturdym Ahun. Gorgan. Tanydyňmy? Aý men gyýafam ýatdan çykarandyr. Agabatdan Abduljelil. O, Jeliljan senmiň? Sagam atýorsyň. Wagt geçdi görmän ýerime wagt. Hawa, hawa. Kän wagt. Jan Jeliljan. Ýo begenýän ewere begenýän. Mydam laýyňa geçirmän gözläp otyrys. Salamat bol. Ahun Şi Hazreti Nuhdan agzadylar. Hawa. Sende 6000 ýyl, 7000 ýyl bolupdyr diýdiň-dä şoňa. Hawa. Şeýlemi? Mhm, şeýle. Näce bolýar basdaşynaslar näçe million sal falan zat keşf etýärler. Bular näce bolýar? Ol ýeriňe ýer aýtýarlar bilýäňmi? Ýer. Ýeriň manasyny häkimiýetini etýärler-de. Palança palança diýip. Şo gadym fuseýller bar zatlar bar, şoň üçin. Onda ýene bir zat bar. Ferezen. Ynsanyň fuseýleriniň üstünde bir zat diýsele, ynsany taýdan gaýda şeýle, ulumy ynsaniýe nesbi diýilýär, gat'i diýilmeýär. Ulumy ynsany kişi iktişafatlardan üstünde bolýar. Şularda gat'iýet ýok. Şu gün bir zat dogry diýip durlar, erte ýalňyş diýip durlar. Hemşire Galile biçäre näme diýipdir bilýäňmi? Galile diýipdir, aga, şu gün du ýer aýlanýar diýipdir bilýäňmi? Ony şu şo zamanda edam edipdirler. Hany ki o-da şo Galileň aýtýany dogry däl. Şoň Hudaý Tagala günde Weş-şemsu tejri li mustakarrin leha, Gün öz karargahyna garşy barýar diýýär bilýäňmi? Onam aýtjak bolýan ulumy ynsanyda gatyýet ýok, nesbiýet bar. Hatda şu wagt bolýan bar, Muris Bukaý bar. Muris Bukaý wagty ki jenan jinin şinasy bar şol garby gelip öz bar jinin şinasynyň üstüne Kurandan irad alýarlar. Kuran muň hakynda beý diýipdir, bu dogry däl, bu dogry däl. Soňra tahkyk etýärler, ortada Kuranyň aýtýany dogry. Ondan soň söz gysgaldaýyn, haýsy bir elmi, haýsy bir ide, haýsy bir tefhimi ki aňyrdan, diýanatdan sabyt delailler bilen, sabyt senet bilen bize bir zat gelipdirmi, bu tarapdan ulumy emruzi bir zat diýse, biz ony hiç wagtda kabul etmeýäris. Şo Hudaý bilen pygambaryňkyny senet bilen gelen zatlary biz şoňa kabul etýäris ýagny. Biziň gaýdamyz şo külli. Pes aferin şu ensan şu 7000 8000 ýyl lanmy? Berekella. Aferin sen şo meden şondan kän däl hawa. Näme näme diýip at berýärler şo ýyla? Bir ady da bar. Ha bu diýen bir ady bar. Ya hubut insan. Eşden hubut adam. Hubut adam. Hawa hawa. Hubut diýenler bar. Yani Kur'an'dan kul nehbitu gelýär. Hubut diýen şol inmeklige diýilýär. Asmandan ýere inmeklige diýilýär. Hubut diýip şoňa diýilýär. Hop Zeljan başa soraň barmy? Şudan gatdy besi bolýarsyň. Ýa internet seňki zeýif ýa meňki zeýif. Bilmedim dogrusy. Başa soraň barmy? Aý soragym kän ýöne ýadymdan çykdy-da 2 sagat oturyp oturyp. Açsam bir guşym gat etjek indi diýdim, açdyň-da. Meň adym belli bor, men indi garry adam, a bir jowan däl kän muntazir durmana. Bolýar inşallah, çak. Parahat bolsa aç iýem getir. Bolýar, bolýar, çak. Bolýar, bolýar, gözsün. Bolýar Zeljan, bolýar saglyk bolsun. Allah kabul etsin. Bolýar, falan. Adyň belledim parahat boldy, bolýar. Kän ugur berme. Tamam, tamam. Assalamu alaykum. Hop, şundan doganlar. Başga doganlar getireli. Ştada bir geň at bar. Haryç ýurduň adamsy bolmagyň çemi. Adnan. Gel göräýli, üç nefer men guraýyn. Lagal biri gelsin. Assalamu aleykum. Ve aleyküm selam Hafız sahip gowmalla. Elhamdülillah. Salamatym berim. Bagyşla Hudaý. Bagyşla ýüzüm görkezmeýän. Ýa irad ýok. Jan aýt. Binendelerden bir derhastym bar. Hawa. Haýyş şu live girýäňiz. Bir simsarka bilen oty, bir rekabir oty. 300 nefer gözäp du, gapdaldan heleý oglan uşak ba, bir biabraýçylyk bir Nädür bu türkmeniň bir şahsyýeti bar. Hiç dogry däl şu bilýäň. Bir live girjek däl, lagyl ýüzüň de görkezmeýäň. Adam ýaljak bolda gel live gir, soragyňy sora. Şony diýjek bolmaly sap, başga soragym ýok. Boldy, gözüňe degýän. Salamat bol. Gawy nesihat çeşme. Jazakumullah. Özüň hurus suraga. Han ola sen gawmyň? Essalamu aleýkum. Wa aleýkum esselam we rahmetullahi we berekatuh. Salamat ýörüň. Ussat. Hudaýa şükür, ussat gowmy, ýagşymy halyň? Alhamdulillah, salam. Jan Pälwan, işiň boldumy? Ussat, şu matbada bir sorag barda. Biz näme üçin fiqhde Imam Ebu Hanifeden tebiýet etjek, dogry dälmi? Ýöne agyr Imam Maturidi rahmetullahdan zat etýär. Şu gürrüň näme? Ha, we-de gürrüň şuň üstüne Imam Maturidi rahmetullahi aleýh garny söbügiň adamsy. Ymam Azam rahmetullahi aleýh garny ebeliň adamsy. Aslynda bir zat bar da biz näme diýip fykda Ymam Azamdan peýrewi etmeli? Hudaý bilen pygamberden peýrewi etmeli. Çünki şu şony düzüpdir bilýäňmi? Ymam Maturidi rahmetullahi aleýh Ymam Azam rahmetullahi wagtynda ýok. Şu ýok şübheli soral döräpdir. Şolara jogap beripdir, şu taýdan şoňa nisbet beripdirler. Ymam Maturidi rahmetullahi aleýh Ymam Azamyň 5 sene agyr ýazan kitaby bar. Şolary açyklap düşündiripdir. Şoňa mensup bu fakat. Ymam Maturidi de şol Ymam Azamyň şägirdi hesap bolýar. Wagt tökeni bagyşlaň musulman doganlarym. Feýlen inşallah şenbä çenli.